Musulman doganlarymyz bäzem menden izhar narzaýeti etýärler. Kähabat sen at tutýarsyň. Falan tagsyryň adyny tutýarsyň. Bulaň şahsyýetlerini hemletýärsiň. Bular ziri salýarsyň. Dokuň açdan habary ýok diýerler şi. Türkmen bir zat bolsa dokuň açdan habary ýok. Ola garny dok. Garny sypalap ýatyr. O tada aç ýatyr, ondan habary ýok daň. Awal awalda tamamy şuurlar men gitýän CD-lemi gözleýän. Şu men gurýan CD-lem ýa ýazýan metleplem şul nämäň mukabylyna ýazylypdyr. Hetmin şu öwde bir ehanaty bolupdyr, bir towhini bolupdyr, bir şahsyýeti hurd etmekligi bolupdyr, bir zady bolupdyr öwünçä ki biz şoňa jogap beripdiris. Şu wagta çenli men hiç bir tagsyryň adyny kenaýatan ýa serahatan tutmaklykda, ýazmaklykda men özüm marahym emeli barahym öwünçä men pişgadam bolamak. Belki olar öwünçä pişgadam bolup, agzyndan gelenini aýdyp, halan lebsini ygtyýar edip, küllen seni öýüňden çykmar ýalak edip barahym, hatda sen oglangyşaň saňa şek etdirip, Şu hetde eltýärler, biz-ä şindi barahym, aý, süňke ýetigili, näme etmeli çärämiz ýok jogap berýär. Biz şu taýdan şuny menden algyl bolmak ki, sen näme at tutýarsyň? Ýok, musulman dogan, at ola öwünçä tutýarlar, öwünçä ola töhmet turýarlar, ola öwünçä agzyndan geleni aýtýarlar, biz-ä soran mejbur bolup at tutýarys dogrusy. Biz hem nahaýaty biinsafy işi. Ki olaň etýän ehanatlaryny, at tutmaklyklaryny, şahsyýetleri hurd etmekligi, seni bara hem ýedi gat ýeriň aşagyna öz ýanyna salmaklygyny, olary bara hem gözüň ýumup, gelip-de bara hem sana jogap berende falany at tutýar diýmeklik bu beter ýalňyş. Ikinjiden nöwede nagadar fark bar. Gidiň men CD-lerimi gözläň. Ol adamlar iki men şolardan at tutupdyryn, olar bize degenlerinde näme elfaz ygtyýar edipdirler? Biz şolaň adyny aýa tagsyrsuz tutup durusmy? E nagada biinsafy işi diýende, olaň etýän ehanatlaryny ony eger-eger afa-taba hiç zat diýmedik ýaly. Men indi şu wagt ýene at tutaýynmy? At tutup bermäýin diýen başladan. Saňa muzdury döwlet diýip dur. Butperest diýip dur. Bulaň pirleri bot diýip dur. Başga näme diýip? Dini pula satan diýip dur. Wehhabi ekolanyny bar, ahym çörek hurşy olaň. Wehhabi deke millet kafirden ne tereke bolýar bu. Haliki Wehhabi diýen jamaat kafir da däl. Bäş öý türkmeniň öýüni marahym ýykjak diýip duran şo diýip dur. Sünnet okymaýan bula kabul pygamber kabul etmeýän we de şylaňçy eden işi ýene şu form elfazyny bize öwredýärler da. Pygamber kabul eden ak bula. Gelini muny dogrular. Sünnet deke bula okaýan akla. Sünnet de bizi görende okaýan kişi bolýarlar diýýär da. Bu ýalandan diýýär hemmesi. Sünnet okaýan akla sen diýýär. Ha. O pygamber diýe, pygamber bile diýe, men aýagymyň, taýagymyň diýe, elimdäki asam sada görenak bile diýip aýtýardy. Şuny ýalakda ýok diýip aýtýardy. Mezheb pula satan bile diýip aýtýardy. Ha. Dini satan, sadaka bermeli diýen, sadakany inkar eden. Ha. Başa näme? Ejnebileriň hammaly. Ondan soň ol ýokardaky bara gözüňe dönen. Dogruja Amallahun Yehudi diýip dur. Bilýän. Yehudi diýip Şu kebe bir adama sen şo ýehudi diýseň, sen özüň kafir bolýaň, heleň-de talak bolýar. Şu jine elfaz, ol aslynda mala hem döwletiň muzdury, mahsuslar üçin goýlan. Aslynda jemaat tebligi doganlygyň da hakynda bir elfazyny ygtyýar etýärler. O Hudaýyň bendelere yhtlafdan bizar, garaşy binamazlar mesjide getirjek bolup başlandagy. O şolaň diwany kutatera diwany jemaat tebligy neýaftan neýalak bar ýükle şolaň soň ýükle Şu purum teleke-teleke kepleri istimal etýärler. Ine şulaň gybalynda biz näme diýýäs? Hormatly ussady muhterem falan ahun tagsyr. Biz şuny tagsyrsuz ady tutamzak. Nagadar biinsafy indi şolar biziň gybalymyzda şeýle bir teleke-teleke lafzlar istimal edip hem ýazýarlar, hem jymgadan, hem toýda, hem ýasda, hem CD-de külli jahana hatda türkmeniň namysyndan Aýal-ogullarymyzdan, ki aňyrdan gelýärkä men yzyny aýdyp durmaýyn-da, görenler kändir. Şu purun bir teleke-teleke zatlardan istemal edip, garaz şybana hem zerbe urjak, şo jüre teleke kepleri istemal edip durlar-ha. Aňyr baş bir biedebi kepleri istemal etýärler. Ki täze annabi bir Mufti Merdani şo jogap beripdir. Äslen aýdan kepler bar ahim munafyk diýip du, munafyk syfat diýip du. Äslen bar ahim bir heýwanyň sesini çykarýar diýip du. Äslen bir biedebane öwe gelýärler. Äslen bar ahim bir heýran galýarsyň. Indi nagadar biinsafy işi. Olaň gybalynda, eý şulaň özleri başlaýarlar ha, özleri etýärler ha. Şu öwçäşiň özleri at tutýarlar-ha, özleri şunuň şeýtýärler. Bu pahyrlar mejbur bolup jogap berýärler-ha. Täze bular sylaglysyz, hormatsyz-da, tagsyrsuz-da şoň adyny tutanaklar. O maňa ýehudi diýip dur, men Ahmad ahun Gurbanpur tagsyr diýip men adyny tutýan-da. Şu arada nagadar fark bar? Emma ba kemal bi insafy nagadar bi insafla, Allah insaf bersin bagan. Näme etdi? Amanlahun at tutýar diýýär. O näme? Ol küllen fezai mejazide Amanlahun akydasy dogry falan dogry. O pagş edildi, oňa kepleýän adam ýok ýani. O beter tagsyr, sylagly tagsyr, hormatly tagsyr. Emma sen at tutsaň, ýok, at tutýar. Bagan Allah insaf bersin diýýär. Dokuň açdan habary ýok diýerler şi. Oturan ýerinde oty, hiç zatdan habary ýok galak. Nagadarlar şaýat bolsun bir habary ýok adama da penjä deset bolsun diýende. Emma nagadarlar ýok. Içi ýetmeýän ýok. Gara şo zerbe urjakda. Eder her surat näme dogry ozar egri azar ýene. Allah hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.